Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda dowam edýän un we çörek gyçylygynyň barha ýetileşen döwründe Aşgabatyň häkimetleri çöregiň sowdasyna gözegçiligi gaýtadan güýçlendirdi. Häzirki wagtda kanun goraýjy edaralaryň işgärleri döwlet dukanlarynda kesgitlenen möçörden artyk çörek satyn alýan raýatlary anyklamagy synanşýarlar. Olar munyň üçin video we foto kameralardan peýdalanýarlar. Adatlyk radiosynyň paýtagtda habarçysynyň maglumatlaryna görä, şu günler polisiýa işgärleri döwlet dukanlaryna aýlanyp nowata duran adamlary surata we video düşürýärler. Olar alıcıları kesgitlenen möçberden has köp çörek satyn alýan raýatlaryň 15 gün içinde türme tutulmagyna höküm ediljekdigini duýdurýarlar. Dip efirde atlandyrylmasızlygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy 21 aprelde gürrüň berdi. Habarçymyz kanun goraýjy edaralardaky birnäçe çeşme salgylanyp, un sowdasynaky biýdizgünçilikler sebäpli ýokary derejeli döwlet resmileriniň arasynda uzak möhletleýin türme tutulmagyna höküm edilenleriň bardygyny hem aýtdy. Bellesek ýurdun döwlet dukanlarynda her bir raýatyň günde sewitlere görä 2 ýa-da 3 sany çörek satyn almagyna ruhsat berilýär. Hususiýetçilerde bir çöregiň bahasy 5-10 manat aralygynda bahalanýan mahaly ilata subsidiýalenen bahadan satylýan bu çöregiň bahasy 60 teňe deňdir. Ýatlasak Aşgabatda habarçylarymyz paýtagtyň häkimetleriniň gaýta-gaýta nowata durup kesgitlenen möçörden has köp çörek satyn alýan raýatlary wagtlaýyn tutsak edip başlandygy barada ilkinji gedek şu ýylyň başynda habar beripdi. Fevral aýynda habarçylarymyz tutsak edilen raýatlaryň arasynda çağalaryň hem bardygyny, olary bilen ýörüýte düşündiriş işleriniň geçirilýändigini habar beripdiler. Soňky ýyllarda ykdysady kynçylyklaryň, işsizligiň ýetileşmeginiň fonunda habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä ýurtda köp maşgala subsidiýalenen bahadan satylýan çörege garaşly boldy. Döwletiň buğdoy plan borçnamasynyň artykmajy bilen ýerine ýetirilendigini öňe sürýän häkimetler indi ençeme ýyl bäri ilaty çörek we un bilen kadaly üpçün edip bilmeýär. Döwlet dukanlaryna gelýän çörek nowata duran adamlaryň ählisine ýetmeýär. Dukanlaryň öňünde duran adamlaryň arasynda uruş dawa hem köp bolýar. Soňky ýyllarda häkimetler döwlet dukanlarynyň öňündäki nowatlary gizlemek üçin iýdigderli tagalla edip, ilki wada olaryň satuwyny dukanlaryň arka tarabyna geçirdi. Soňra da çöregi daňdan garaňkyda satyp başlady. Ýatlasak ilatyň azyk üpçünçiligi meselesi hususanda döwlet dukanlarynyň öňündäki nowatlar soňky ýyllarda täze prezident Serdar Berdimuhammedowyň hem üns merkezinde bolupdy. Geçen ýylyň aprel aýynda şol döwür vice-premier wezipesini ýerine ýetiren Serdar Berdimuhammedow Aşgabatyň dukanlaryndaky nowatlarda nägile bolup, onuň prezident kakasynyň awraýyna yaramaz täsir ýetirýändigini aýdypdy. Şondan soňra döwlet dukanlary subsidiýalenen bahadan azyk satmagyny besedip, olary ýaşaýjylaryň öýlerine eltip bermek düzgünini girizdiler. Emma adatlyň habarçylary prezident Serdar Berdimuhammedowyň şol taglalarynyň netijesiz bolandygyny aýdyp, ýurdun dürli künjegindäki döwlet dukanlarynda un we çörek ýetmezçiliginiň saklanyp galýandygyny, olaryň öňündäki nowatlaryň gün saýyn köpelmese azalmaýandygyny habar berýärler. Bellesek Aşgabatyň döwlet dukanlarynda un we çörek sowdasyna gözegçiligiň gaýtadan güýçlendirilmegi Türkmenistanyň sowda we daşary ykdysady aratnaşyklar ministriniň wezipeden boşadylmagynyň ideýanyna gabat geldi. Prezident bu baradaky permany 19 aprelde gol goýup, onuň saglyk ýagdaýlary sebäpli wezipesinden boşadylandygyny aýtdy. Adatlyk ministriň wezipeden boşadylmagy bilen çöregiň sowdasyna gözegçiligiň güýçlendirmeginiň arasynda haýsydyr bir ara baglanşygyň bardygyny ýa ýokdugyny anyklap bilmedi. Aşgabatda klassik aýdym saat konsertlary gaýtadan başlandy. Paýtagtyň aýdym saat söýüjüleri heptäniň içinde adyndan 3 aýdym saat çäresine baryp görmäge mümkinçilik aldylar. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 15 we 16 aprelde Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň binasynda geçirilen konsertlere gatnaşyp, bu medeni çäreler barada habar berýär. Apreliň 2-nji ýarymynda ýene bir karantin hareketmeden soň Maýa Guliýew adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň mugallimleri hem okuwçylary 3 tane konsert bilen klassik saat muştoklaryny begendirýärler. 15 aprelde Türkmenistanyň hormatly soňga diýişäri Bayram Mugallim Türkmen Gyjak Mektebiniň esaslandyrjysy Nikolay Artemyevich Amyansyň hormatyna konsert geçirildi. Bu saat 60 ýyldan gowrak wagt bäri dürüdüjilik işlerini aýdym saat mektebinde okutmak bilen utgaşdyryp alyp barýar. Konsertde Nurmuradowanyň ýerine ýetirmeginde Wagner'iň albom sahypasy romansy, Çarywyň ýerine ýetirmeginde Paganini'niň Campanella, Dollýevleriň ýerine ýetirmeginde Haçaturýanyň Tans we Sarasatynyň Tsigan mukamlary ýaly eserleri dinleýijilere hödürlendi.
Sadandalar Çariyev, Yazova Nuriyeva we Dövletov Çaykovski'nin kvartet nomer 2 eserini yerine getirdiler. Habarçymyzyň görüň bermegine görä gynansak da 87 ýaşly ustadyň özi saglyk ýagdaýy sebäpli konsertde gatnaşyp bilmändir. Bu konsert ýaş okuwçylar üçin meşhur muallimiň döredejilük terjimehali dürli nesil okuwçylarynyň ýatlamalary bilen tanaşdyrmak maksady bilen guralypdyr. Şeýle hem Amiyansyň skripka mekdebiniň wekilleriniň yerine getiriş ukyplaryny görkezipdir. Rowayaty öwrilen bu muallim öz ýurdunda hem daşary ýurtlarda meşhurlyk tapan türkmen gyjakçylarynyň 100den gowragyny okudyp taýýarlady. Olaryň köpüsi öz muallimi ýaly konsert çykyşlaryny pedagogiki işleri bilen üstünlükli birleşdirýärler. Konsertde Amiyansyň iň ýaş okuwçysy Italiýada geçirilen 4-nji Rim Halkara Aýdymsaz bäsleşligi festivaliniň Grand Prix ýeňejisi bolan Aýbölek Mukyba gaýdynyň eserini yerine getirdi. Ertesi güni 16 aprelde Aşgabatda Awstriýaly kompozitor Josef Gaydnyň doglan gününe bagyşlanan uly tematiki konsert geçirildi. Döredejilük tematiki konsertleriniň köpüsinde bolşýaly onuň tükenüksi döredejilük güýjüne eýe bolan konserwatoriýanyň hoşgulaw saz jadygowy Stella Vladimirovna Faramazova gurady diýip habarçymyz görüň berýär. Faramazova bütew bir döredejilük hyjygy bilen ustad halipalary ýagny hormat we at kazanan sunga diýişärlerini laureatlary we ýaş ýerine ýetirjileri şol sanda iň kiçijikleri birleşdirip ilham bermäge we ulary aýdymsaz olimpyna çykarmaga başarýar. Konsertde Aman Nazar Arslanov, Sanaty Si minor bölüm 1, şeýle-de Emir Bayramgeldiýew, Stella Faramazova we Jemal Atajanowa Adajio hem Sanata nomer 8 birinji bölüm eserini yerine getirdiler. Soňra tomoşaçylar Bahar Durdiyewanyň nemis dilinde yerine getiren we palylyk we parlak gözler romanslaryny yerine getirdi. Yaş piyanoçy Yaş Muradow Sanata de Major eseriniň birinji bölümini hödürledi. Konserti Aýbölek Mukyba, Kakayelde Hojalekov we Stella Faramazova dowam etdirdi. Mövsümler oratoriýasyndan Ariany Mahmal sesli soprano Gulnar Nuriýewa dinleýijilere hödürledi diýip habarçymyz konsert barada beren gurrungyny dowam etdirýär. Konsertiň güýçli jemleýiji eseri hökmünde Döwlet Mämet Oktyrowyň ýolbaşçylygyndaky we mugallimler tarapyndan güýçlendirilen ilhamatly student orkestriniň çykyşy hödürlendi. Solistler bolup Vladimir Makurtumow we Didar Yomudow çykyş etdiler. Konsertleriň döredejilükli aýdymsaz atmosferasynyň joşkuny ýerine ýetirjileri we dürli ýaşdaky minnetdar ihlasly tomoşaçylary sungat serhoşlygyna getirdi we konsertlere bayramçylykly teşneligi bilen gelenleri birleşdirdi. Diýip habarçymyz aýdýar we Aşgabatda geçirilen konsertleriň ýene biriniň 30 aprelde Tahir Ataýewiň orkestriniň yerine ýetirmeginde jadygyjy teslerin gözelligi atly 3-nji konsertiň boljakdygyny habar berdi. Dirijor Baýmurat Gutlumuradowyň ýolbaşçylygyndaky orkestriň Karl Philipp Emanuel Bach'yň 5-nji simfoniýasy, Mozart'yň Adagio we Fuga we Çaykovskiň Florensiýanyň ýatlamalary ýaly eserlerini dinleýijilere hödür ederler diýip habarçymyz görüň berdi. Ondan öň Aşgabatyň aýdymsaz söýjüleri klassiki aýdymsaz konsertlerini mart aýynda dinläp bilipdi. Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde maýyplygy bolan adamlar döwlet tarapyndan özleri üçin ýaşaýyş jaýlarynyň gurulmaýandygyndan we jaý almak üçin duran nowatlarynyň hiç ýyly öňe süýşmeýändiginden şikaýet edýärler. Şol bir wagtda olar häkimetlere para beren maýyplaryň nowatda durmazdan desine jaý bilen üpçün edilýändiklerini hem aýdýarlar. Adatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy bilen söhbetdeş bolan maýyplygy bolan adamlaryň bir näçesiniň aýtmagyna görä, olar 2016-2018 ýyllar aralygynda özleriniň ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmak üçin ýaşaýyş jaýyna mätäşdigi barada häkimlige arda tawşyrdylar. Şondan soňra olaryň şahsy maglumatlary alınıp, olaryň atlary jaý üçin nowata duran adamlaryň sanawyna goşuldy. Ýöne maýyplygy bolan adamlar aradan ençeme ýylyň geçendigine garamazdan häkimligiň ýöredýän bu sanawynda hiç ýyly öňe gidişligiň ýokdugyny aýdýarlar. Bu sanaw diňe göz üçin düzülüp, maýyplara diňe ýalan wadalar berilýär. Nowat hiç ýyly öňe süýşmeýär, häkimligiň işgärleri jaýyň ýokdugyny aýdýarlar. Diýip birinji topar maýyply bolan Türkmenabadly bir ýaşaýjy gurrun berdi. Şol bir wagtda habarçymyz bilen söhbetdeş bolan maýyply bolan adamlar häkimetlere para beren maýyplaryň nowata durmazdan desine jaý bilen üpçün edilýändiklerini aýdýarlar.
Häkimetler tarapyndan maýyplara paýlanan jaýlaryň käbirleri wagtal boşaýar. Ýöne bu jaýlary ýokary döwlet weziplerinde tanış birişleri bolan ýa-da para beren maýyplar alýar. Häkimligiň tanawynda bolsa jaý almak üçin duran nowatlarymyz hiç hili öňe süýşmeýär. Dip birinci topor maýyply bolan Türkmenawatly ýaşaýjy belledi. Adatlyk baýdylanlar barada Türkmenawat şäher häkimliginden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Bu barada ýurdun zähmet we ilaty durmuş taýdan gorumak ministrliginiň yerli bölümi bilen hem habarlaşyp bolmady. Habarçymyzyň maglumatyna görä soňky 4 ýyldan gowrak wagtyň dowamında Türkmenawatda häkimetler tarapyndan maýyplar üçin ýaşaýyş jaýlary salynmady. Ýatlasak resmi metbuat Türkmenawatda maýyply bolan adamlar üçin ýaşaýyş jaýlarynyň gurulup ulanylmagy berilendigi barada soňky edek 2018-nji ýylda habar beripdi. Şonda maýyply bolan adamlaryň 44 sanysyna täze ýaşaýyş jaýlarynyň paýlanandygy aýdylypdy. Ýöne habarçylarymyz özleriniň döwlet edaralarynaky çeşmelerine salgylanyp, vilayetde maýyply bolan adamlaryň sanynyň müňler çödügini belläpdiler we sebitdäki maýyplaryň bir götürüminiň hem jaý bilen üpçün edilmändigini aýdypdylar. Türkmen häkimetleri ýurtda maýyply bolan adamlar babatynda aýratyn alada edilýändigini aýdýarlar. Olar muny beýlekler bilen bir hatarda maýyplar üçin ähli amatlyklar bolan täze ýaşaýyş jaýlarynyň gurulýandygy, olar üçin maýyp arabalarynyň muht paýlanýandygy bilen delillendirýärler. Ýöne habarçylarymyz we türkmen sanlaryň ençemesi bu ýeňilliklerden maýyply bolan adamlaryň ujypsyz böleginiň peýdalanyp bilýändigini we bu prosesde de hatda maýyplygy tasdiklatmak işinde de paraxorlugyň giň ýaýrandygyny ýyllar boyu habar berip gelýärler. Bu habarlaryň arasynda häkimetler geljekde her bir maşgalanyň aýratyn öýli ýa-da jaýly boljakdygyny hem wada berýär. Bu barada Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Halk Maslahatynyň 11-nji fevralda geçirilen nowbatdan daşary mejlisinde aýtdy. Halk Maslahatynyň başlygy bu maksatnamanyň haçan durmuşa geçiriljekdigini aýdyňlaşdyrmasa-da, täze prezident Serdar Berdimuhammedow hem 19-njy martda geçirilen inaugurasiýa dawarasynda eden çykyşynda bu sözleri gaýtalady. Her bir maşgalany häzirki zaman öýü ýa-da jaý bilen üpçün etmek meniň esasy aladalarymyň biri bolar diýip prezident Serdar Berdimuhammedow aýtdy. Şol bir wagtda häkimetler ýurt ilatynyň şol sanda maýyply bolan adamlaryň sany baradaky statistikany köpçüligi aýan etmeýär. Şeýle-de ýurtda maýyply bolan adamlaryň näçesiniň jaýy mätäşdigi hem nämälim bolup galýar. Türkmenistan maýyply bolan adamlaryň hukuklary boýunça konwensiýany berjä ediş barada Birleşen Milletler Guramasyna soňky edek 2015-nji ýylyň aprelinde hasabat berdi. Şonda türkmen wekilleri Türkmenistanyň pensiýa fondunyň maglumatlaryna salgylanyp, ýurtda maýyply bolan adamlaryň 121.810 sansynyň hasaba alınandygyny, olardan 2513 sansynyň birinji topara, 24.834 sansynyň ikinji topara we 13.450 sansynyň üçüncü topara değişlidigini ma'lum etdiler. Türkmenistan maýyply bolan adamlaryň hukuklary baradaky konwensiýa 2008-nji ýylyň sentýabrynda goşuldy. Bu konwensiýa dünýä boýunça 153 ýurt agzadary.